Şu taýda bir bilgiç bar diýdiler on. Niredeka? O tokaýyň içindäki öýden. Hany baryp göreýin. Bilgiç aga bar diýýär dost. Şony gözläp ýörün-aý. Hawa. Niye şu jaýdamy? Hawa, şu jaý bolaýmasa. Oglanlar şuny salgy berdi. E agam. Aha. Bärde ne? Gowy. Näme etýäň agam? Ha. Näme etýäň agam? Bilim alyp dur. Näme boldy? Agam bilgiç diýdiler welin. E, nurun. Indi bilgiç däl. Indi bar. Bilim alyp, daha çok görýäňmi? Geliň. Bilim alyp. Görýäňmi? Kim bu? Kim ýerde?